Esjam dost. Sen helki kod boksur magdyna goglan näme? Alo Edi. Alo, eşitjäň meni Edi, näme adım men? Bolýadyr barýan. Esjam dost. Sen helki kod boksur magdyna goglan näme? Howa, Ha, esiňizde like, bowza satjaňyz. sag ol. Eşitýäňmi dost? Birmin. Ha? Aýyp görme soraýady. Sen şu domda ýaşaýanmy? Howa şu zaýda ýaşaýan. Gowçulukmy? Ha. Bu 48-nji dom däme? Yo, bu 47, 48-dan o tarapda. Ha, bolýa dost, sag ol. Yer öýürel, çay bereyim. Ýok dost, Taňry ýalkysyn. Barda, sağ ol. Tagaman. Sağ ol, görüşelim. Bolýa, saglyň. Nä yüzüň gelýär ýaly? Alo. Alo, Ediz? Aylajak deyip aylamadyňa. Näme boldy, gowçulukmy? Bagşla meni. Düşünmedim. Näme üçin beýdiýär? Näme boldy? Tassan sen barada ters pikir etýädim. Şoň üçinem ýene bir gezek ötünç soraýan. Näme diýjek bolýaň düşünür aýda, Ediz? Uy, menejemiň ýanyna barmala. Soňurlaşyrs paka. Güýç göne öýe süräýdi. Alo dost. Salam aleikum. Şu wagt ejem agyr ýagdaýda da. Inni gaýrat edip bergiň beräý. Salam aleikum am. Gowmy ýagdaýlama. Am, şu wagt gysaly pul gerek bolup durdy welin. Tapman, siz aylaydım. Arslancan, şu wagt ejemiň ýagdaýy agyr. Pul gerek bolup durdy. Kömek edebilmersiňmi? Bolýa, gaýrat et. Nesip bolsa ýyzyna gaýtarar. Ediz, Başlyk otur. Ejen beýle ýagdaýdadygyny näme üçin maňa aýtmadyň? Ya işden kovurun ettin. Wepa, Ho baş. Ediz şey demem gelmedi mi? Başlyk birmin. Häli Ediziň ejesi agyr ýagdaýda diýip Edize jaň geldi. Maňa da size duýdurup beräý diýip haýyş edip gitdi. Menem bu başagaýlykda klientler köp bolup size duýdurup ýetişmedim. Bu ýerde Ediziň hiç hil günäsi ýok. Egerde işten çykarmaly bolsaňyz, onda işten meni çykaraýyn. İnin, men amadım. Ejen yaramayan öňräginden aýdan bolsaň, ızatlaň öňüne alardyk. başlyk. Sen hiç de adalet etme. Ejen üçin hemme tölegler edenlerin.
esasy sen oň ýanyna bol. İşiňe malat etme. Sağ olun başlyk. Kaçan eçen gowulaşyp ayağa galara. Ana şondan soň işe gelersin. Sağ olun başlyk. Önündekide näme problemaň bolsa maňa aýtgyn. Düşündiňmi? Bolýa başlyk, düşündüm. Taňry ýalkasyn. Allahdan aýsyn başlyk. Men hökman ýzyna gaýtararyn başlyk. Ýygyna gaýtarmak hökmanda. Bireneň alkysy bu dünýäň bar baýlyklaryndan uludur. Ejeňe de Allah şifa bersin. Sağ olun başlyk. Sağ ol. Sağ olun. Käşke menem sen aladan wagty neden bolsadym. Belki sen men ýanymda bolardyň. Ece.